Bu videomuz biz näme diýen soraga jogap bolar. Bilşimiz ýaly sany ulgama mümkinçilikleri adamlaryň gündelik durmuşyny ýeňilleşdirýär, olaň işlerini ansatlaşdyrýar. Biz platformasy seher wagty hojalçy jemgyýet tarapyndan dünýä standartlaryna laýyklykda gysga video akymlary ýaratmak maksadyna uranyp, ýaş türkmen programmy işläp düzüler tarapyndan döredilen innowasion platforma. Ol biznesdaky meýillen gawat gelýän sanyny gorşagydyr. Biz platformasy ýurdumyzda sewda we hyzmatlar ulgamyna emele gelen açyk kemde adalatly bäsleşik şertlerine telekeçilere we öz başdak iş alyp barýan şahsy taraplara biznes tekliflerini videolarda canlandyryp görkezmäge mümkinçilik berýär. Biznesin wekilleri öz hödürleýän haryatlaryna müşterileri we hyzmatlaryna hyrydarlary iň ansat usuly şu ýerden tap bilýärler. Bu gysga video akym platformasy işçileri, şonuň ýaly hyzmatlary öz başdak teklif edýän taraplary ila tarapyndan has giňden tanışdyrmaga, olaň işlerini mahabatlandyrmaga gönükdirler. Sewda we hyzmatlar ulgamyna iş alyp barýan adamlar täsirli video kontentlaryny platformada ýerleşdirip ösüş gazanmaga mümkinçilik alýarlar. Biz platformasy ýurdumyzda bar ulgamyny ulanýan ilkinji online platformalaryň biridir. Biz diňe bir platforma däl. Biz biznesdaky ösüş mümkinçilikleri bir ýerde jemleýän tükönüksiz sanly giňişlik. Bu giňişlik biznes teklifleri açyk we düşnükli ýagdaýda adamlara ýetirýär. Biznesdaky ösüşler biz bilen hyýaly däl, iş ýüzünde mümkin bolýar.